Türkmen häkimetleri goňsa Irandaky ursa agdaman bu ýurtdan 200-den gowrak adamyň Türkmenistana geçendigini habar berdi. Seýledi, Azatlyň habarçylarynyň tasdiklamagyna görä, Ahal vilayatynyň Kaka etrafyndaky artyk gözegçilik geçiş nokudundan eýýäm ençime gün bäri garaşyp duran ýük ulaglarynyň çäkli tany göýberilip başlandy. Aşgabat 28 fevralda Amerikanyň we Israýlyň Iran nysanylaryna garşy darbalary urup başlamagyndan soň resmi taýdan yglan etmezden özüniň günorta goňsusy bilen serhetlerini ýapdy. Soňky günlerde Türkmen häkimetleriniň Irandan çykjak adamlar üçin serhet geçirgileriniň ýysyny dikeldendigi yglan edildi. Seýlilikde Sarag, Artyk Lüftabat, Howdan Bajgyran, Akýaýly Inçiburun, Altynasır Inçiburun serhet geçirgileri Irandan çykmak mümkinçiligini berýär. 4 martda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi goňsa Irandan Türkmenistana 200-den gowrak adamyň girendigini, olaryň 16 ýurda degislidigini habar berdi. Irandan Türkmenistana geçen adamlaryň arasynda türkmen raýatlarynyň bolup bolmandygy anyklaşdyrylmady. Umuman häzirki güne çelini Iranda galan türkmen raýatlarynyň bu ýurtdan guramaçylykly çykarylmagy barada hiç resmi maglumat berilmeýär. 4 marta çelini ýagdaýa görä Merkezi Aziýa döwletleri Hytaý, Russiýa, Amerika, Finlandiýa, Şwetsiýa, Niderlandlar, Germaniýa, Türkiýa, Saudiýa Arabistan ýaly 16 ýurtdan bolan 200-den gowrak adam goňsa Irandan Türkmenistana girdi diýip Türkmen Daşary Täsir Idarasynyň soňky beýanatynda aýdylýar. Onda nykdylmagyna görä ýakyn günde ortewitindäki häzirki ýagdaý bilen baglylykda ynsanperwerlik we özara hormat goýmak ýörelgelerine esaslanyp, seýlede halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmäge berk ygrar bolup, Türkmenistan daşary ýurt raýatlarynyň awto ulaglaryň we demir ýol ulaglarynyň hereket edýän düzüminiň Türkmen-Iran serhedinden geçmegi üçin zerur şertleriň ählisini doly üpçüne edýär. Türkmenistanyň metbugaty 28 fevralda Amerikanyň we Israýl güýçleriniň Iran nysanylaryna zarba urmagyndan soň özüniň günorta goňsusynda we ýakyn gündogry ýurtlarynda dören soňky ýagdaýlar uçar gatnawlarynyň çäklendirilmeginiň sebäpleri barada maglumat bermeýär. Sol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň Daşary Täsir Idarasy döwlet terhidindäki halkara gözegçilik nokatlarynyň ählisiniň adaty tertipde işleýändigini aýdýar. Azatlyň habarçysy 4 martda Aşgabatdan takminan 108 kilometr uzaklykda ýerleşýän artyk gözegçilik geçiş nokatyndan käbir ýük ulaglarynyň ýurdun çägine göýberilip başlanandygyny aýtdy. Ýük ulaglarynyň nowaty gatyly. Olaryň arasynda 28 fevraldan bäri Türkmenistanyň serhedine garaşyp duranlar hem bar. Emma ulaglar çäkli göýberilýär. Görnüşinden häzir günüň dowamyna diňe 10-15 tirkegli ulag kabul edilýär. Bu ýerde harbalaryň sanynyň artandygyny hem görse bolýar. Diýip atlandyrylmasyzlygyny soran söhbetdeşimiz artyk nokudyndaky soňky ýagdaýlary suratlandyrdy. Serhetleriň ýapylmagy netijesinde ozarlar Türkmenistana köp mukdarda getirilen azyk we hojulyk garytlarynyň türkmen bazarlaryndaky bahalary hem ýiti ýokurlanyp başlady. Ahaldaky habarçymyz serhet geçilgisinden Irana hiç kimin göýberilmeýändigini, ýöne sol bir wagtda ursun barýan ýurduna asma üçin bu ýere gelen Türkmenistanlylaryň hem bardygyny, olaryň aglawasynyň saglygy bilen baglylykda geçmek isleýändigini aýtdy. Aşgabatdaky ýene bir habarçymyz möhüm saglyk ýagdaý sebäpli Irandaky göz öňünde tutulan bejirgilerine ýakynda göýberilmedik bir näçe ýaşaýjy bilen söhbetdeş boldy. Olaryň saglyk meseleleri dürli bolsa-da Türkmenistanyň saglygy saklaýyş ulgamynda dertlerine derman tapyp bilmeýändigi baradaky gurrunlary biri-birine meňzeş. Gyzymyň aýagy ilki aksaklap soňra doly ysmaz boldy. Ilki başda Türkmenistanda bejergi aldyk. Gyzymyň agyrlary has beterläp başlady. Bejergi hiç çili kömek etmedi. Soňra çağan bilen Irana gaýtdym. Ol bir hepde diýilende ýörep başlady.
İran lukmanymyz gyzymyň doly ayaga galmagy üçin her 6 aýdan bejerge almalydygyny aýtdy. Uruş başlanmanyka Irana viza düzedipdik. 2 martda Sarax gümrükhanasyna bardyk. Ol ýerde elimizdäki medisina kagyllarymyza hem seredilmedi. Bejergiňizi ýurdun içinde alaýyň diýip ýyzymaza gaýtardylar. Deyip 40 ýaşlaryndaky birejä başdan geçiren ýagdaýlaryny gurrun berdi. Bu aralykda goňsy ýurtdaky wakalar barada häzire çelni hiç bir beýanat etmedik. Prezident Serdar Berdimuhammedow 4 martda Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisine geçirdi. Resmi maglumatda onuň dowamında şu ýylyň 2 aýynda alınıp barılan işleriň netijelerine seredilendigi we degişli gullyklaryň ýolbaşçylarynyň hasabatlary dinlenendigi barada umumy maglumat berilip, gün tertibindäki beýleki jikmejiklikler aýan edilmedi. Resmi maglumatda Iran düýbinden agdalmaýar. Bundan öň azatlyň habarçylary we çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň aglabysy, häkimetleriň goňsy ýurtdaky barýan urus barada ýylata ýüzlenme bilen çykyş etmezligi, umuman bu barada dymmagy özlerinde howsala we nägililik dörejendigini aýdypdylar. Türkmenistan dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri bolup, hukuk toporlary türkmen häkimetlerini, adam hukuklaryny erkin metbuaty bogmakda tanqid edýärler. Liwap ýylaýatynda kämillik ýaşyna ýetmedik gyzlaryň göwreli bolmagy we çaga dogurmagy bilen bagly ýagdaýlar köpelýär diýip Sebitin saglyk edaralarynyň birnäçe işgäri habar berdi. Şeýle-de çeşmelere görä munyň bilen baglylykda ýangy bolan bäbeklerin sowdasyna degişli hadisalar ýüze çykýar. Soňky aýlarda kämillik ýaşyna ýetmedik gyzlaryň arasynda göwreli bolýanlaryň sanynyň artmagy alada döredýär diýip Liwaply saglyk işgäri gurrun berdi. Howpsuzlyk garadalary sebäpli anonimlik şertinde gurrundaş bolan ýene bir saglyk işgäri Liwap ýylaýatynyň ene mähri merkezindäki ýagdaý barada gurrun berip, kämillik ýaşyna ýetmedik gyzlaryň ýüzlenmegi bilen bagly ýagdaýlaryň köpelendigini aýdýar. Gyzlaryň köpüsi 9-njy, 11-nji synplarda okuýarlar. Aýtmany utanýan welin olaryň arasynda dünýä injek çağanyň biologik atasynyň kimdigini bilmeýändigini aýdýanlar bar. Şeýle gyzlaryň aglabysy maddi ýagdaýy pis maskalalarda ulolan. Dip Türkmenawatly saglyk işgäri aýtdy. Onuň sözlerine görä sentýabr aýyndan bäri bu merkeze ýüz tutan ýaş gyzlaryň 80-ni golaýy göwreliligini toktatmak üçin kömek sorapdyr. Türkmenistanda ýananlaryň abort etmek mümkinçiligi kanun taýdan çäklendirilýär. Çaga düşürtmek üçin ruhsat berilýän möhletiň resmi taýdan 10 hepdeden 5 hepde çenli azaldylmagy aýallaryň islenilmedik göwreliligini toktatmak mümkinçiligini berk çäklendirdi. Saglyk işgärleriniň sözlerine görä isleksiz göwreli bolan ýaş gyzlaryň köpüsi täze doglan çağalaryndan ýüzewrýärler. Ene mähri merkezindäki çeşme şeýle ýagdaýlaryň 95% çemesinde ýaş eneleriň çağalaryny kesilhanada galdyryp gidýänligini aýdýar. Şeýle-de Sebitin saglyk ulgamyndaky çeşmeler bu ýagdaýlardan peýda görýänleriň hem bardygyny çaga sowdasy bilen bagly hadisalaryň ýüze çykýanlygyny gurrun berdiler. Vilayetdäki saglyk edaralarynyň birinde işleýän çeşme käbir ýagdaýlarda täze doglan bäbeklerin perzent edilmek isleýän maşgalalara pula berilýänligini aýtdy. Çağasyny goýup gidýän ýaş gyzlaryň çağalary käbir ýagdaýlarda perzent edilmek isleýän maşgalalara satylýar. Munyň üçin resminamalaryň taryhy ýütkürilýär ýa-da galyplaşdyrylýar. Käbir ýagdaýlarda bu sowda adyndan birnäçe miň dollar bilen ölçülýär. Dip çeşme gurrun berdi. Vilayatyň çağı doğuruş hastahanasyndaky başga bir çeşme hem şeýle skemalar barada gurrun berdi. Onuň sözlerine görä çağı edilmek isleýän maşgalalaryň käbiri bu proseduralary çaltlaşdyrmak üçin para bermäge taýýar bolýarlar. Çeşmäniň sözlerine görä kanun boýunça ene täze doglan çağatyndan ýüzewirse, ilkinji nowatda bu çağı onuň ýakyn garyndaşlaryna hödürlenýär. Şeýle mümkinçiligiň bolmadyk ýagdaýynda çağı yetimler öýüne tapşyrylýar we soňra resmi nowat boýunça perzent edilmek isleýän maşgalalara berilýär. Emma käbir ýagdaýlarda adamlar bu resmi proseduradan gaça durmak üçin para arkaly çağı edinmäge tinanşýar. Adatlyk radiosynyň Liwap ýylaýatynyň çağı doğuruş hastahanalaryndə şol sandy ene mähri merkezindäki ýagdaý barada vilayatyň saglyk wekillerinden resmi görnüşde tesbir almak tinanşygy netije bermedi. Bu aralykda Türkmenawatly habarçymyz ýangy bolan bäbeklerin sowdasyna degişli ýagdaýlaryň saglyk edaralarynyň daşynda hem bolýan
bolýanlygyny habar berdi. Habarçymyz çağa dogrup çykgynsyz ýagdaýa düşen gyzlaryň öz bäbeklerini teklip edýänligini aýdar. Käbir ýaş gyzlar täze dünýä inen bäbeklerini başga maşgalalara bermek ýa-da satmak barada maglumat sorap hatda dukanlara hem ýüzlenýärler diýip habarçymyz belledi. Türkmenabat şäheriniň merkez kiçi etrapçasyndaky azyk dukanlarynyň birinde işleýän satyjy özüniň şaýat bolan wakalarynyň biri barada şeýle gurrun berdi. Bir gün günortan sagat bir töweregi elinde täze doglan bäbegi bolan 16-17 ýaşlaryndaky gyz geldi. Ol menden stüwereklerde çağıty ýok we perzent edilmek dileýän maşgala barmy diýip sorady. Ol özüniň daýysy tarapyndan jynsy zorluga duçar bolandygyny we öýünden gaçyp lukmançylyk kömegini alman çağasyny dünýä inderendigini aýtdy. Soňra men çağamy perzendi ýok maşgala satjak diýip aýtdy. Men onuň gurrunlaryny isidip ören gen galdym. Diýip satyjy aýtdy. Bilermenleriň bellemegine görä kämillik ýaşyna ýetmedik gyzlaryň arasynda göwrelülük ýagdaýlarynyň ýüze çykmagyna birnäçe faktorlar täsir edýär. Olaryň arasynda ykdysady kynçylyklar, jemgyýetdäki berk sosial gadagançylyklar şeýle hem ýaşlaryň arasynda jinsy bilimiň ýetmezçiligi görkezilýär. Türkmenistanda jinsy terbiýe we reproduktiw saglyk boýunça geňişleýin bilim bermek tejribesi mektep maksatnamalarynda azlyk edýär. Şol sebäpli ýaşlaryň köpüsi göwrelülükden gorunuş usullary ýa-da jinsy saglyk baradaky maglumatlary resmi çeşmelerden dälde köplenç deň duşlaryndan ýa-da internetden alýar diýip Türkmenistanly saglyk we bilim işgärleri aýdýarlar. Mundan başga da jemgyýetdäki berk sosial kadalar sebäpli kämillik ýaşyna ýetmedik gyzlaryň göwreli bolmagy uly utanç hasaplanýar. Bu ýagda ýaş gyzlaryň köpüsine lukmançylyk kömegini wagtynda almadlyga ýa-da göwrelülügini gizlin saklamagy mejbur edýär. Käbir ýagdaýlarda bolsa jinsy zorluk ýa-da maşgala içindäki basyş ýaly ýagdaýlar hem ýaşlaryň göwreli bolmagyna sebäp bolup bilýär diýip Türkmenistanly çeşmeler belliýär. Mektep okuwçylarynyň arasynda göwreli bolýan gyzlaryň köpelýänligi barada habarlar soňky birnäçe ýyl bäri ýygyderli berilýär. Şeýle-de adatlyň habarçylary gyzlaryň gaçyp durmuşa çykmagy bilen bagly ýagdaýlaryň hem köpelenligini habar beripdi. Türkmenistanda bu problema resmiler we döwlet mediasy tarapyndan açyk gozgalmaýar. Şeýle-de bolsa häkimetler bu problema mekteplerde ýöriti ýygnaklary geçirmek, enatalardan gyzlaryna gözegçilik etmegi talap etmek, şeýle-de gyz okuwçylary ýygyderli ginekologiýa barlygynyň geçmäge mejbur etmek ýaly çäreler arkaly çemeleşýärler. Türkmenistanyň özünde problemanyň göwrümini görkezýän açyk we ýygyderli statistika el ýeterli däl, emma halkara guramalarynyň maglumatlary dünýä derejesinde ýaşlaryň arasynda göwrelülügiň giň ýaýran sosial meseledigini görkezýär. Bütün dünýä saglyk guramasynyň maglumatlaryna görä dünýäde her ýyl takminan 21 million 15 we 19 ýaş aralygyndaky gyz göwreli bolýar we olaryň 12 million töwerege çagany dünýä indirýär. Şeýle-de halkara hatabatlaryna görä dünýä boýunça ýetkinjekleriň arasynda çağa doguluş derejesi ortaça 1000 gyza 41 çağa barabar bolýar. UNICEF tarapyndan çap edilen maglumatlar hem dünýäde ýaşlaryň arasynda irki enelik meselesiniň giňden ýaýranlygyny görkezýär. 2023-nji ýyldaky hasabata görä dünýä boýunça ýaş senanlaryň takminan 13 götürümi 18 ýaşyna ýetmänkä ilkinji çagasyny dünýä indirýär. Bilermenleriň bellemegine görä irki göwrelülük diňe bir saglyk meseleleri bilen çäklenmän eýsem jemgyýetçilik we ykdysady netijelere getirýär. Şeýle ýagdaýa düşen gyzlaryň köpüsi mektebi taşlamaga mejbur bolýar. Bu bolsa olaryň geljekde iş mümkinçiliklerine we durmuş ýagdaýyna täsir edýär. Türkmenistan ýokary bilimli hünärmenleriň barha ýitileşýän ýetmezçiligi bilen ýüzbeýüz bolýar diýip Aşgabatdaky çeşme habar berýär. Şu aralykda Türkmenistanyň daşary ýurtlarda okan we türkmen ýozlaryna garanyny has gowy bilim alan, dünýä garaýşy has giň hasaplanýan ýaşlary hem ýurtdan daşlaşdyryp beýni göçüni has güýçlendirýänligi habar berildi. Şu gün 5-nji martda gowşan maglumata görä daşary ýurt okuwjaýlaryndan alan diplomlaryny ikrar etdirýän ýaşlaryň öňüne inni bilim ministrligi bilen şertname baglaşyp büdjet edaralaryna adyndan 3 ýyl işlemek şerti giredilýär. Resmi taýdan tasdikledik ýa inkar etdirip bolmaýan habarda aýdylmagyna görä bu şert ýa-da
talap daşary ýurtlara çykyp gidýän ýaşlaryň sanynyň barha artmagynyň fonunda dillen berilen görkezme esasynda giridilýär we diplomlaryny tasdiklatmagy gelen ýaşlaryň köpüsiniň derrew ýygyna gelen ýurduna gitmegine sebäp bolýar. Bilim Ministerligi daşary ýurt diplomlaryny ikrar etdirjek ýaşlara sertnama esasynda 3 ýyl büdjet idarasynda işläp bermegini talap edýär. Bu sert dilden girdilýär. Sertnama gol goýan ýaşlaryň diplomlary tasdik edilýär. Olara ikrarnama berilýär. Dip adatlyň söhbetde aýtdy. Onuň sözlerine görä, diplomlary ikrar edilen ýaşlar öz ýaşaýan sebitlerine gitmeli we alan hünärine görä pudok edaralaryny işlemeli. Çeşme bu şertnama gol çeken ýaşlaryň daşary ýurt pasportlarynyň hem gerew hökmünde 3 ýyllyk ellerinden alınýanlygyny aýtdy. Aýry-aýrylykda gürleşilen bir näçe raýatyň tasdiklamagyna görä, ýurtda hususan ýaş pedagoglar, lukmanlar, transport we energetika urlaryndan ýokary bilim alan hünärmenler yetmezçilik edýär. Agdalan urlardaky hünärmenleriň yetmezçiliginiň güýçlenmegi bu pudoklardaky işgärleriň arasynda işlerini taşlap daşary ýurtlara zähmet migrasiýasyna çykyp gidýänleriň sanynyň barha köpelmegi bilen düşünürilýär. Türkmenistan işini taşlap daşary ýurtlara gidýän adamlaryň sanynyň köpelýänligini resmi taýdan boyun almaýar. Balkan abatly söhbetdeşlerimiziň aýtmaklaryna görä, daşary ýurtlarda okuwyny tamamlap gelen oglanlar derrew harby gulluga alynsa, gyýyzlar täze talap 3 ýyl büdjet edarasynda işlemek talaby bilen ýüzbeýiz bolup basymrak ýurtdan çykmagyň aladasyny edýärler. Daşary ýurtda okuwyny tamamlap gelen Balkanlyk ýygyň aýtmagyna görä, ol Aşgabatda baryp Mawtumur adyndaky döwlet universitetiniň ýanyna daşary ýurt diplomlaryna ikrarnama berýän komissiýa girenine olar eşitmedik täze talaby bilen ýüzbeýiz bolupdyr. Adatlygyň söhbetdeş bolan ýaşlarynyň bir näçesiniň tasdiklamagyna görä, daşary ýurtlarda bilim alan ýaşlaryň köpüsi bu täzeligi soňky günlerde eşitipdir we bir-birine habar berýär. Aýdylmagyna görä, ýaşlaryň köpüsi Türkmenistany işläp wagt ýitirmäge razy däl we diplomlaryny ikrar etdirmekden geçmek pikirini edýär. Aýry-aýrylykda gürleşen ýaşlaryň biri Türkmen häkimiýetleriniň adamlary kyn kararlara gelmäge itekleýänligini, giden adamlaryň inni ýyzyna gelmekden hem gorkjokdugyny aýtdy. Belarus Döwlet Universitetini tamamlap, ýanwaryň ortalaryna ýurda dolanyp geldim. Golaýda fevralyň aýagyna adatça sorulýan parany jemläp Aşgabatda daşary ýurtda alan diplomy tasdiklatmaga gittim. Dip Balkanlyk adatlygyň habarçysyna täze talapdan lap geçip bolup diplomyny ikrar etdirmän gaýdanlygyny gurrun berdi. Başarsam Türkmenistanda bir gün hem artyk kalmak niyetim yok. Ýurda diňe okap alan diplomy tasdik etdirip goýmak üçin geldim. Meniň zagran pasportymda ýene 2 ýyl möhletim bar. Belarusda uly marketleriň birinde satyjy bolup işleýärin. Maňa ol ýerde $800 möçberinde aýlyk berýärler. Türkmenistanda mektep muallimi bolup men bu puly gazanmak üçin 8 aýdanam köp wagtymy ömrümi köýdürmeli. Şu sebäpden men bu talaplara razy bolmadym. Dip adi redaksiyada saklanýan gyz adatlyk aýtdy. Onuň sözlerine görä, postsovet giňişliginiň ýene bir awtoritar dolanýarşly ýurdu bolan Belarusda hem adam zähmetine Türkmenistana kagaranyny känesi köp hormat goýulýar.